Assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Wa maşallah. Tamam. İlkelen wagt tapyl kabul edeňiz üçin köp sag bolun. Adamdan köp säsler tanaýanlar. Ýene şonda da ýolun hatda ýetişe gitmeşiň başyna ortançdyr aýtaňyz. Aslında men şu mahal alıp barýan işime şu ödüňi bilmek, özgeleri tanamak sunugat diýip bir sunugat diýip millileşdirdik. Bu halkara dilinde en grandy metod esasyna ýokary mektebiň taliplerine, ýaş çatynjalara, ýaş enatalara, ýaş mogolllara we telekeçilere jemgyýetde aragatnaşyk edebi telekeçiň iş edebi boýunça sowatlyk ähängli maslahatlar berýär. Hem her hepdäniň ýekşenme günleri Türkmenistan Tenasy we Telekeçi partiýasynyň tawşyrygy esasyna hem şol ularyň ulu akıtlarda alyny hem bütün ýokary mekteplerde, orta mekteplerde, hususy karhanalarda bu sunugaty tanatmaga dowam edýär. Şu mahal edýän işmi şeýle. Aha. Endi daha biziň bir işimiz boýunça esasy uruň geçdik. Biziň bir işimiz siz bu sunugaty telekeçilikden gelipsiňiz. Endi durmuşyňyzda beýle ädini ätmäňize näme sebäp boldy? Hani jigim ilk bilen näşeler bardat bar. Mysal üçin bu sunugaty nädik geldiň diýen ýagdaýynda şeýle bardat bar. Men elmeden bardat bir ahad edýärdi. O zatlaryň biri insan diýen faktor bir ahad edýärdi. Men aslında ykdysadyýat okudum. Ykdysadyýat okanmada bize şunu diýerlerdi. Ykdysadyýatda esas ekonomikada 4 tane faktor bar diýerdi. Şolaryň biri insan, biri sermaýe, biri teknologiýa, biri rant diýip, ýer diýip aýdýarlar bize mogollar düşündirenler. Indi meni esas gyzyklandyrýan zat şu teknologiýa össe her bir zat çözüljegine inanýardym. Ýöne beýle däl eken aslında iň esas birinji çözümen zat insan diýen faktor eken. Yani men durmuşymda 40 ýaşyma çelli işden ýerimde men aslında insanlar bilen köp iş ýeşerdim. Üçin men iň esas ýada diýenler iş däl, yani insan ýada diýdi. Şoň üçin hem belki de bu sunugat näme diýip öňümi düşen özüm bilemek ýöne bir gözlegim düşünedim. Yani gözlegim diýeni bolýar, mysal üçin men hakyky manada burada gözleýärdim. Näme gözleýänim özüm bilemekdi. 2019-njy ýylda şu sunugat öňüme çykdy. Belki gyzyklandym, soňra taşladım. Ýöne de şu sunugatyň hat içgini öwrenmegime bir sebäp bolýar. Näme diýip bilemek menem. Ýöne şu sunugat öňüme düşdi. Şondan soňra da buny hat içgini öwrenmege başlan halatymda şunu fark etdim. Bu sunugat ähmiýetli bir sunugat we dogrudan hem özümiň durmuşynda ýalňyşanlygymy, yani misal üçin ýalňyş hünär taýdanlygyny fark etdim. Çağalam bilen ýalňyş çemeleşýänini fark etdim. Muny beýleki misal üçin biziň diýerler misal üçin biziň liderimiz näme diýär? Milli gahrman arkadaşymyz diýär, döwletiň berkemegi üçin her bir raýat de öz-özüne näme diýip bilerinen sowal bermelidir diýen pekin paýkadan uğralýan öz başda bir telekeçi men aslında. Ýöne ilim bilen meşgullanma başlanymdan bäri men özüm has oňat duýýan. Yani doğru masam şu mahal telekeçilik ulgamyna işlerdiň ýa-da şu pudokdan, bizim şu pudokdan men has özüm bagtyar duýýan. Başga saýdamyzda Maslow'un piramidasyna gawat gelýär-de şunu näme? Indi bu seredin bu Abraham Maslow'un bu piramidasy ülkelere göre, yani jemgyýete göre ütkäpler. Misal üçin käwirleri diýenler misal üçin ilk bilen insanyňa doýmaly, ýa soňra geýilmeli, ýa soňra insanyňa ıgtybarly, zerurluk diýer, ondan soňra söýge diýär, ondan soňra ilyma diýär, ondan soňra insany özüni kämilleşdirdi Abraham Maslow. Ýöne köp bir misal üçin käbir jemgyýetlere göre bu dällerinde misal üçin umuman şu var, yani her kimiň özüni hakykatlaşdyrmagy bir-birinden tapawutly. Misal üçin käbirler bardyr, ilim öwrenirler, bagtyar bolarlar. Emma misal üçin men misal üçin ilim öwrenmek bilen bagtyar bolamak, ilim öwretmek bilen bagtyar bolup başlanlygymy duýdum men. Emma misal üçin käbir şahsiýetlere görä ilim öwrenen soň insan bagtyardyr. Men ilim öwrenip, käbirler bar, ilim öwrenýärler, bagtyar bolýarlar. Käbirler ilim öwrenip, öwrenen ilimlaryny amaliýata geçirýärler, bagtyar bolýarlar. Ýene birem bar. Ilim öwrenýärler, amaliýata geçirýärler, ýöne özgeleri de öwredýärler. Olaryň başga bagtyar bolýarlar. Dogry diýip bilersiňiz, ýani özüni hakykatlaşdyrdyňmy diýseňiz, howa. Maňa mysal üçin şu mahal bu ilim bilen men meşgullanyp görünme netip bolsa birinji iýunna 5 ýyl bolýar. 5 ýyl, aslında 6 ýyl ýöne men öwretme başlandy 5 ýyl bolýar. Men özümi 5 ýaşyna 6 ýaşyndaky bir diýip kabul edip bilerim. Yani şu mahal men dogry ýolladym ýani men näçe tapak düşündirem dedi, men ýadam ok. Demek bu näme demek? Men dogrudan soňra görsem men mizasyma gawat gelýän bir iş edýän ekenim şu wagtda. Özümi bagtyar duýan şu mahal. Şeýle täze täsir etdi. O wagtda gün täsir etdi maňa. Indi bu sunugat jemgyýet ähli garşylady. Her näme diýende de täze zat ornaşdyrmak aňsatdyrlar.
Indi bizim şeyle bir zat var. Bizim maksadımız bir zatı ornaştırmak däl, bizim maksadımız goşant goşmak. Yani ornaşar mı, ornaşmaz mı onu bilemek. Yani şeyle bir zatın göz getirdim ben. Yani bizim şu mahal cemiyetimiz, yani benim fikrimçe doğrudan olarak bir zat gözleýärler. Her kimin bir zat gözleýärler. Yani şu var, kulağın bilen eşten zadyny gözüň bilen görýänmiň hakykatdyr. Yani bizim hem yani cemiyetimizde şunu bilýän men hakykata aşyk şular. Yani doğrudan hem mesela şu sunugaty düşündirmeye başlamazdan sonra yani tanqidleýänler bolup biler. Yani umuman tanqidlen diýip mesela men goşadyrna üçin aýdym. Diýýän kelime öwýän diýseňiz doğrudan öwýän köp. Yani onun için men fikrimçe yani şu var. Garşylayan zadyny öň ýaşap gören, ýöne näme ýaşap görenligini bildim. Mesela şu biz näme diýäs? Çağalamyň, dogalamyň bir-birinden tapawutlaryny biz bilýäsmi? Bilýäs biz aslında. Ýöne näme üçindigini bilemiz okdy. Indi halkam şu näme üçindigini bilip başlady. Weli çağalaryna, mehribanlaryna, daşda görene garaýşlary ütkep başlady. Yani şonu bilýär. Yani şu tarifleri men dinleyijilerimizden doğrudan biz biram şu var aşyr inim. Men bu sungatdan bir yani maksadım, niyetimde bir maddi mümkünçilik edinmek bolmaýanlygym üçin men şunu aýdyp bilerim. Bu sungaty men içgin öwrenip yani akdiýer ihlas bilen düşündirýänligimi sana kepil geçip bilerim. Galanyny bilmeýän men netije goşulamok. Şu mahalga baryp başyndan nähillisen gaty oňat yani mesela şu muny ýaş taliplerim, gyzyklanýanlar, mogolimlerim, gyzyklanýanlar umuman bir kanagatlandyr ýaşaýlar. Ben kanagatlandyrýan diýäni şu zat bar. Ben şu sapal düşündürende men özüme ýa kanagatlandyrýan. Ha, olardan gelýän gaýtaguldyň men motivasiýamy artdyryp biler. Emma şu bolup bilmeýär. Olar men öwüme mesela şunu diýip bilmezler mesela näçe men tanqidlese de men dogry bolan hakykaty düşündürmekden lezzet alýar. Doğru değil mi? Bir maňa ýalňyş diýse men onda men näme diýip biler? Pikirlep biler. Ýalňyş diýmek üçin benim mizajımdan yola çıksam men ýalňyş dady, ýa-da men şeýle bir zat bar. Men mesela telekeçilik edemde de öz iýmejeklerim, öz geýmejeklerim halk köpçüne getirmeye tarapdar dälmi. Şoň üçin hem netije goşulamda ýöne gowy umuman seredenizde, yani üniversitelerde, ýokary mekteplerde, orta mektepde, hususy karhanalarda umuman alanda doğruduğunu kabul edýärler, yani gowy diýärler. Yani şu wagt özüňiz bilmeýän siz nähili tesirlenme, belki men gözüme gowy diýändirler. Yani kan diýýän, kan ýok, öwýärler. Menim bu da gowy zat, yani bu näme diýmek? Diýmek biziň halkymyz, biziň jemgyýetimiz ilyma aşyk, ilyma düşünýän millet. Yani men şonu aýdyp bilerim. Men taýdan üçin bu ilyma nädip başladyňam diýip bilersiň. Şeýle bir adam bar. Men ilkinji bilen şu taliplerden käde umytsızdım. Ýöne men talipler bilen içkin gatnaşyp başlandan sonra bu taliplerimin boş därligini, ütköşük potensiallaryň bardygyny hem ilm bilen öwrenim hem amaliyatda da görýär. Men size şunu aýdyn, şu mahal men ýokary mektebiň taliplerini şeýle watanymyza, milletimize derece getirecek şahsiýetleriň bardygyny inanýan men. Ýöne şu çağalamyz näde potensiallaryny ortaga çykarmaly? Yani esas mesele şol yani. Indi adan abi. Enagramyň bir tarabym dile dayanýar-da. Şoňa. Indi ýa-da buň içinde söz düzümleri, täze sözler, adalgalar bar. Indi şolary halk ýadyrgandymy? O. Indi seredin neme asryny men birinji maksadym şu bar. Yani şeýle bir zat bar. Indi bu ilim aslında gadymy bir ilim. Gadymy ilim diýmek näme diýmek? Bize bu ilim aslında biziň ata-babalarymyzdan biri miras galan bir zat. Sufizm dayanýar şol ýa. Sufizm diýmeýelim ona. Biz mesela şu tip 7, tip 8 mesela şu var. Mesela köp bil asözler diýe. Bir ata sözümüz. Aslında bu näme diýmek? Bu tip 5 ata-babalarymyz aýtjaklar. Şunu aýtjak bar. Gadym bir ilim bu. Gadym ilimi dowam ettirmek üçin birinji men size şunu aýdym. Mesela şu şagirt halipadan oldurmasa kär ýeter diýe. Eger mesela şu ülkemizde kärin, yani bilimin gitmemeligi üçin bizim ata-babalarymyz gaty ilimli, bilimli psikologlar eken. Mesela şu ata sözlerini, yani eserlerini iýdarlasaňyz köp zatlar aýdylýar. Indi biz şunu dowam ettirmek üçin ilk bilen biz şu gadym ilimi kabul edemizde şoň özü bilen kabul etmeli. Özüň içinde de sözler ýatyr. Men iň esasy mesele, men mümkin mertebe üns berýän bolsaňyz, men ennegram metod diýip tanadýan nädir? Özüňi bilmek, özgörü tanamak sunugaty diýendir. Yani köp mümkin mertebe ego diýen nädir? Mellik diýendir. Näme etjek bolýan berde? Biziň öz dilimiziň baýdygyny, yani Türkmen dili bilen düşündirmeýän, saýlap alýan bir metodika saýlap alýan. Yani men getirip, yani başga dillerde de türkmenleri sapak düşündirip bilerdim. Ýok. Men şun tarapdar. Şoň üçin bu kitabyň üstünde köp durýar. Mesela üçin adalgalar üstünde köp durýar. Näme üçin adalgalar üstünde köp durýar?
sözün maniyetine düşünmeseniz, özün maniyetine düşünmedin. Özün maniyetine düşünmedin, şol zatın özünü düşünmeýäňiz. Demek, insanyň özüni düşünmek üçin sözün maniyetine düşünmeli. Sözün maniyetine düşünmek üçin hem men şu mahal mysal üçin köp sözler getirip orta koyan halatymyzda köp kısmını ýadyrgaýa. Bu türkmen sözü däl. Mesela mizah sözü. Mizaş diýen söz aslında me bilen başlayan sözlerim aglawaty men bilýänim arabi sözlerdir. Yani şu mahal men näme üçin mizaş diýen sözü belki eşitmediğim üçin sen kabul etmän bilersiň. Ýöne men şuna ynanýan ýene 5-6 ýyl sonra mizaş diýen sözü biziň psihologiýa edebiýatymyzda, türkmen edebiýatyna hökmände girecekdir. Näme üçin diýseniz, sebäbi yani her söz özünü çekýändir. Yani bu mysal üçin me bilen başlayan arabi sözler, bir müň tane arabi söz var diye kabul edin. Bu müň birincinem biz şunu teklif edýär. Yani öň arap sözü ullanylmaýan bolsa, onda mene mizaş diýen söz ullanjak geldi. Mysal üçin özen diýen söz ullanyp bilerdik o taýda. Ýöne bärde başga bir zat manysy bolarlyk üçin, kesitlemesi bolarlyk üçin men häzirem özen diýen söz ullanmak isleýän. Ýöne mizaş diýen söz ullanmagyň tarapdary bolup turýan. Näme üçinligini çok maniýetine düşünýärligim üçin mizaş diýen sözüň tarapdary. Ýöne ýadyrgaýarlar diýany ýokdur. Mysal üçin şeyle bir zat var. Mysal üçin şu telefon enjamdan biz ilk bilen ýadyrgamadykmy? Ýadyrgadyk. Ähli zady ýadyrgadyk biz ilk. Insan oğlu ilk görmedik zadyny ýadyrgaýandyr. Ondan sonra da näme boli? Öwrenşýändirler. Şoň üçin men pikirimçe, men makladym şu var. Hakykatdan hem şu öwgüni hem aldym ýöne. Hani käbir dinleýijilerden. Dogrudan biz türkmen dilimizi öwretdiňiz diýär. Aslında biz sizden türkmen dilini öwrendik diýär. Biz psihologiýadan hem hasbeter. Bundan sonra ýa-da mähirli söz bilen, rehimli söz bilen ara tapawuny açyp berdik. Biz bunu sinonim hökmünde ullanýardyk diýär. Yani misal üçin käbir sözleri, yani misal üçin men bileti gelji, işte şüpheli, işte analitik diýen sözlerim misal üçin ýa-da seretmek, sillemek ýa-da ser salmak, bular bir-birine tapawutly many. Silag diýen sözi, hormat diýen sözler bular bir-birine tapawutly. Men maksadym türkmen dilini baýlaşdyrmak däl, türkmen dili baý dil. Ýöne şo dili täzeden sahypalar açmak. Sahypalar açyp birem maniýetini düşündürsen halk bunu ullanýar. Şoň üçin men şunu aýdaýyn, maniýetine düşünmeýän, maňzyma batmaýan sözi mümkin mertebe ullanmajak bolan. Istese kitaplarymyzda, istese çykyşlarymyzda ilki misal üçin biz öz eginleşlerimiz bilen şu sözi çekeleşýär. Misal üçin şu sözi ullansak nähili bolar? Nähili maniýeti var? Onu tam görýäs. Misal üçin türkü dillerde nähili maniýeti var, türkmen dilinde nähili maniýeti var, arabi, farsi sözlerde näme maniýeti var orada? Şoňa görä jemläp, harmanlap bolýan, onda bizem şu söz diýär. Şu sözü ullanaýlyň diýip geçýär. Yani sözlükden alıp bir söz alamdyk. Sözlükden alan sözlerimizi türkmen dilinde niýede ullanýardyr? Bir şoň üstüne durýar. Ora niýede ullanýardyr? Näme diýjek bolýarlar? Ondan bizem şu mizaşlaryň aýratylyklarını bilýärligi üçin, şu aýdylýan söz tipike gawat gelýär. Şu aýdylýan söz tipçe gawat gelýär diýip goýup otyr, ýöne ýadyrgaýarlar. Şu wagt köp ýerde de munyň diýär türk söz diýär, hem bar türkü diýen sözüm bar. Biz buna büdüremiz yok aşır. Tabi buna büdüresek, yani insan näme diýär? İnsan eşitmedik zadynyň, bilmedik zadynyň birazcık goşadurundan sonra düşmany bolýar. Birem çaltyrak demetjek bolýar. Nirden insan üçin bu söz türkmençe dolu bilýärmi? Insan üçin geçen bir ýeri ýa-da biziň sosial mediýamyzda önceli diýen söz türkmençe ýok diýär. Bir rahat diýär sözlüklere seretmäni diýär, gurlemäň diýär. Ondan bizem aýtdyk, dogrudan hem bu söz nüştayda bar diýip öwretdik. Yani biz otada önceli sözüniň we netijeli sözüniň kesitlemesini berip otyr. Dinleýijimiz näme diýär? Şu söz ýok diýär. Näme gynanýar? Aslında söz başlayan sizlerle ol açana okana söz şey. Hawa söz bar aslında. O önceli söz men oýlap tapamok. Yani bar o söz. Ýöne şu söz tanydylmandyr. Yani düşünsene misal üçin käde öýe misal üçin bir tort pişirmek üçin ýa bir zat pişirmek üçin bir zat alarsyň. Onu ullanmarsyň, galar. Sonra misal üçin görersiň, bu da biziň öýümizde bardy. Yani şoň ýaly ýagdaýlar bolup bilýär. Şoň üçin men size şunu aýdaýyn. Ýaşlara şu maslahaty köp berýär. Nesihaty köp näşdiýär ki, edebiýatymyzy köp öwrenmeli. Täze men pikirimçe şu bar. Yani biz türkmen dil arkaly köp zat öwrenip biler. Ýöne biz türkmen dilini bilemiz ok. Yani birazcık şu var. Yani özümüzi bozmajak bolsak, özümüzi öwrenjek bolsak, biz söz öwrenmeli bolýarys. Şoň üçin köpdür ýani sözüň üstüne. Mümkin mertebe halkara derejesinde ullanylýan söz bolaýmasa mümkin mertebe ya başga özge dillerden dil almajak bolup elimde bar diýär. O da näme üçin? Bu düşünmesene de düşündürýän. Şu jigilem şular manysy şudur diýär. Muňa üçin merhemetli diýen söz diýär. Gynanýan hem gynandyrmaýan diýär. Emma rehimli söz gynanýa diýmek. Mähirli diýmek gowgurýa diýip şey düşündürüp gedýär. O zaman
Mağdana batyanlar, alyanlar, atmayanlarım, ne misal üçün Bagtiyar diyen sözler var. Maksadımız açıyaz biz. Açık görkezmeli. Benim taraftarım şu söz aytmak değil. Bu Türkmen dil sözü değil de şu maniyetini düşündürmek. Belki atalar sözünde vardır. Şunu yarar. Hakikaten yine bir ayrıtını mesela sinonim diyen sözler var da. Ya o. Mesela qowy yaxşı oňa sözler. Üstüne şu şeyle öğrenme sinonim. Üstüne bir maniyini anladı. Yöne şoň üçden bir-biriniň ýerini tutup bilen ok. Mesela maýdara siz menden ýagdaýyny ähilip sorasaňyz, men gowy diýip jogap bersem. Çyndan şu men ýagdaýym gowy bolýar. Eger men ýaxşy diýip jogap bersem, ýa gowdan derejesi bir az petrak bolýar. Oňa diýsem has petrak bolup gidýär. Ana şoň üçin ýa sinonim diýär, aslında ýöne bir-biriniň ýerini tutup bilen ok. Indi ştaýda seredin söz bilen özüň arasynda baglanşyk görýän men. Söz bilen özüň arasynda. Yani şu özüm biz aslında bizim özümüz gaty ajaýyp. İnsanyň özü şeýle ajaýyp. Ben hiç bir insanyň özü şeýle gowy. Bundan men size şey diýsem, men aşyryň özüni gowy görýän diýsem. Doğrudan. Men seni gowy görýän näme ok? Aşyryň özüni gowy görýän. Misal üçin men maňa şey diýsem, misal üçin men adam dağdan. Men dağdan gowy görýän diýsem maňa egoist diýip bilersiň. Emma men dağdanyň özüni gowy görýän diýsem, sen maňa egoist diýip bilmän. Men özüni gowy görýän. Aşyryň özüni gowy görýän. Men sen tanamasam sen özüni gowy görýän. Näme üçin sen ilmini sen özüňde ajaýyp gadyrlar ýatyr. Şoň üçin itmeli adamyz şu var. Şo sözleriň maniyetini açmamyzdan halatymyzda bu aslında 9 tane mizaç tipi aşyr. Bir-birinin ayrı mizaç tipler değil. Elem moşor gözüňe götürür. Misal bir sar, bir gyzyl ýöne hemme bitişikdir. Şoň üçin açmak üçin aralaryna ýöne köýje zatlar var. Nasıl zeredin? Mähirli rehimli. Indi bir tip mähirli, ýöne beýlekdi bir rehimli. Indi biz şoňa ikisine de rehimli mähirli diýsek bolanok. Açmaly bolýar. Bir eserden, biri sere taply. Düşündürüp bilýärmi? Misal üçin şu taýdaky nemeler açmak üçin sözü açamazdan soňra ýa-ni elem moşoryň arasyndaky ara tapawutlar görünüp başlar. Ýoksam elem moşor ýaly görünýär hemmede. Renkler dur. Näme renkler var? Sarı var, gyzyl var, näme diýip dur. Ýöne arasyndaky çyzgylar görkezýär şu sözler. Şoň üçin menem sözleriň üstünde köpdür ýani. Şoň üçin mümkin mertebe men maksadym türkmen dilini öwrenin diýip bu sözleri açamak aşyr. İnsanyň özüni alyp barşlaryny analiz etmek üçin sözüň maniyetine düşünmeli bolýar. Şonu açmasak näme üçin bu hal hereket sergileýär? Mesela üçin gyzyma biri var, gaharly biri var. Indi bir adam gyzyma, ýöne ol adam gaharly. Indi bir adam tariplenmekden hoşal bolýar. Ýöne öwülmekden bir rahat bolýar. Onu diýmek tariplenmek bilen öwülmek şo bir zat däl bolmaly. Mesela üçin birine hormat goýur. Doğru däl mi? Ýöne beýleke, ýöne şoňa syla goýmaz. Syla bilen hormat hem bir-biriniň tapawutly. Indi men näme etmeli bolýan? Şu meňde tapawutlandyrmak üçin men şu sözü açmaly bolýan. Atalar sözü diýerler. Doğru däl mi? Indi atalar sözü diýilen näke mani aslında üns berýän bolsaňyz söz aýdanyk aslında ata. Doğru däl mi? Bize bir doğrudan ham miras goýup sözüň üstüne. Doğru däl mi? Ýaxşy niýet ýarym döwlet. Ýaxşy niýet bir ýazyly ýarym döwlet 3 tane söz bar otaydy. Indi ýaxşy niýet ýarym döwlet diýilenjek onu näme diýjek bolýar bu berde? Söz aýdýan başga many berjek bolýar. Niýetiň gözden geçir diýjek bolýar. Doğru däl mi? Ýani sen döwletde bolasyň gelýän bolsa diýä, niýetiň ýaxşy bolsun bilki diýä. Ha, indi munam diýen ok bak. Ýaxşy niýet ýarym döwletde nokat goýan ok. Indi galan nerdemin? Galan ellisin zähmet çekmeli bolýar. Yani sen niýetiň näçe ýaxşy bolsa bolubersin, sen egzamenden geçmeýär. Emma sen niýetiň ýaxşy bolsun, galandan işleten geçersin diýe. Şoň üçin sözüň üstünden sözüň maniyetine mesela ata sözlerini, doğrudan ata sözlerini maniyetine ben doğru emessem yani açmaly aslında. Biz yüzde geçýär. Şoň üçin ýaşlara aýdamyzda şunu aýdýar. Bir ön ýazgymyzdan gaça durdy. Her bir ata sözünde many bar. Ata sözleriniň hemmesi dogrudur. Hemmesi hakykydyr. Ýöne hemmesi gabat gelýänler. Muny kabul edin. Käbirler diýär men bu ata sözü diýär ýalňyş kabul edýän. Näme üçin? Teşeň mizasyna gabat gelen o. Doğrudan mysal üçin köp dostum bolanny, köp pulum bolanny, köp dostum bolsun diýär. Mesela bunu tip 5 kabul eden ok. Ha menem tip 5'i şunu diýen. Sen kabul etmeýäliň üçin bu ýalňyş däldir. Bu sen mizasyna gabat gelen ok. Mesela köp bilen sözler diýär. Mesela tipke bunu kabul eden ok. Mesela 7 ölçäp bir biş diýär. Menem tip 7 kabul eden ok. Ýöne dogry şonu akyllan hemmet. Ýöne her kim öz muştagy bar. Seni bir täze bir zady adamdan ardyna ýaýratmakda mahawaty ul görnüşýär. Ýöne muňa garamadan sen seminarlardan mahawatyna juda az seýrek duş gelýär. Doğru. Şu näme üçin?
Birinizden şeýle bir zat bar. Bunu mahabatı her kim başarmaya. Doğru değil mi? Ýöne birinji maksadymyzdan men bu işde mahabatdan haf beter şeýle bir zat bar. Mahabat bir zadyň vertikalyny gitmegini ýola goýan bir hani sebäpdir. Vertikalyny. Nämsal üçin men näme? Yani vertikalyny gitmeýän, horizontalyny gidýän, siňdirip gideýin yani. Yani birden yani misal üçin ol näme bar? Misal üçin damjalama usuly bar. Damjalama usulyny ullanman tarapdary men. Yani men näki 5 adam öwrensin, ýöne şo siňitli öwrensin. Yani misal üçin köp adama düşündürmek isleýärmi diýseňiz, yani istemek bilen hemme zat bolanok. Onun üçin mümkinçiligimize görä doğrudan yani sizin alaşan şu wagtda mahabat babatyna biz bu passiv wagtda näme üçin diýseňiz ýokda däl yani biz buňa yani biz bunu başaram dogam dogry. Şeýle bir ýatda şu wagtda marketologlar telekesilen özüni aýdýanlady. Indi sen önümün hilini gowulmagy ýa tagamyny gowulmagy esasat däl. Edir şoň bilen birlikde de mahabaty ünsürip adamlara ýaýratmagam sen borçuň bolýar diýerler. Indi mesela sizin bu wagtda alşýarmy? Men bu bilen alışmaýan. Men misal üçin şu wagtda häzir men mahabatçy bolanmarsam. Doğru da men öwmede bir harit getirdim. Şunam maňa reklam edip ber, muny tanatyp ber diýsen, eger men şoň hilini özüm göwnüm ýetmese, men halk köpçüligine şonda näçe pul töreseli de men çykyp bilmeýän. Sebäbi näme üçin men şondan bir rahat bolýan. Onuň üçin hem mahabat meselesinde näme diýäler misal üçin? Senin kimdiň halk aýdar diýär. Şoňa goýaýmasam, yani biz iş edip görkezýär. Misal üçin şu mahal şeýle bir zat bar. Misal üçin iş etjek diýmek tarapdary dälmen. İş edip ine şunu ýaram, iş etdim diýmen tarapdary. Ondan soň da görür da hökmen suratda men şu mahal käbir nemeler sosial mediada şunu görýänler. Hilin üstünde durman mahabatyň üstünde köp durýarlar. Men hilin üstünde köp durýan midaş tipi. Yani misal üçin şoň üçin käbirler diýär misal üçin şu haridam getirip sat diýerler men telekeçilik döwründe. Menem şunu ýadım. Yani men öz iýmejeklerimi, öz ullanmajeklerimi satyp bilmeýän. Doğrudan mı satmadım? Sebäbi näme üçin bir rahat bolýan. Soňra bilsem nämeden kabul edip men midaçym bilen baglanşyk ekan. Şoň üçin men midaçyma görä men mahabat etme, ökde bir midaç tipi der. Balan bal bolsa Arbadatdan gelir diýe. Men onu bilemok. Onatda yani umum açyk bolýan adam şu var. Men mahabaty ökde däl yani. Ökde de ökde diýmeli. Men olara da atdy bilemok. Yani şu mahalet çelli biz maksadymyz siňdirip çykyşratdan düşündirýäs. Şu mahal misal üçin şu mahal sizin niran näme üçin kelläňize geldi şunu ýaly interwiýu almak şunu ýaly guruluş geçmek söhbet etmek nirden geldi bu kelläňize mene çağıramak sen diýmek wagty öter adymy wagty bardy diýmek şuň sen mahabat etjek bolýan bolsaň belki şuňdur on günü bilmedim men kendime şoňa düşünemek sen maňa birazjyk näme bilen bu ilim bilen baglanşy sora bersen has bol jogap berýärmisin ökde däl ýani muňa şoň üçin hem bilmedim näme diýsem ha. Aslında adam benim ne etmem sebebi yani siz alım hakda aýdýan bar seminarda da aýdýan şeyler mi? Men ýöne seminarda aýtmaýan atlaryň hakda sormak üçin atym maksadym şol ýa. Gelemde. Bu näme soragy ber jigim men aýtmada da aýdar sen bilip ha. Indi ýene bir soru. Bu ýöne köp şey berýän soru haýsy tip has gowy. Ha. Indi jigim sereden 90 midaş tipi bar. Doğrudan şunun hemmeti gadarly hemmeti gowy. Haçan gowy. Haçan potensial energiýa, kinetik energiýa öwren haladan hemmeti gowman. Näme üçin şeýle bar zat bar. Tipler misal üçin adalatly haýkally. Dogrymy? Şular tiplerin gadarlary şu. Haçan adalatly haýkallygyny ortaga çykaran ýa-da şu midaş tipler gadarly bolýar. Emma şularyň yaramaz meýilleri gaharjan tanqyçyl. Indi sen özüň iki san tipler bar. Bir gaharjan tanqyçyl, bir hem adalatly haýkally. Bunyň haýsy üstündir? Adalatly. Demek potensialini kinetik enerji öwren gadarlaryny ortaga çykaran tip 1 has üstündir. Misal üçin tip 1 adalatly, tip 1 mähirli, tip 2. Indi bular ikisem gadar. Indi bu gadarlar nähil gadarlar bilä? Bir-birine tapawut ýöne deň derejede gadara eýe bolan gadarlar ýani deň derejede ölçäp bolan. İkisiniň bahaty 1. O da adalatlyň ýeri bar, mähirliň ýeri bar. Indi mähirli şunu diýip bilmeýär. Men mähirli, senem adalatly, men senden üstün diýip bilmeýär. Edir şonu diýip bilmeýär, adalatly, sen mähirli, menem adalatly, men üstün diýip bilmeýär. Yani aslında bundan esasy mesele biz şu potensiallarını ortaya çıkarmak. Ha, tip 1 tanqyçyga harjan bolsa. Tip 2 öz potensiallaryny ortaya çykar. Mähirli ýardam töwer bolan bolsa, onda tip 2 diýip biler. Men mähirli ýardam töwer, men senden üstün diýip biler. Ýa hiç tip üstünler bir-birine. Hemmesi gowy bolan.
Taýdary derecede hemmesi bir-birinden tapawutly renklere, tapawutly islere eýe bolan güller. Taýdary derecede hemme dikenli, gül açmadyk nemeler aslında. Şoň üçin mümkin hemmesi gowy. Ne için 10 tip yok? Ne için 10 tip yok? Aslında şeyle bir soru var. Bunu dinleyiciler hem soruyor. Ne için 10 tip yok diye. Benim şeyle cevap berýän bulara. Siz 9'syny dinleň. 9'syny dinleňizden sonra siz mizaç tipini tapmasaňyz şo soragy maňa beriň diýen. Ýöne şu mahaletçeli berýän sapaklarymyzda bir näçe ýani belki müňlerçe adam bu sapaky öwrenip mizaç tiplerini tapdy. Mizaç tipini tapmadyk ýok. Mysal üçin bir şey diýdim, men ama tapmadym. Onu 10 bar bolaýmasyn diýen duşmadı. Eger şonna bolsa onda menem 10 gün gözlerdim. Men 10 gözlemege gerekde. Bu käde şunu soraýardy. Näme üçin 2 tane gözüm var. Ya benim onu bilemok. Ýöne şu var. Hemme kişi mizaçyny tapýar. Benim 9 tip dünýäde adamlar ýeterik. Bolýa da. O yani bu näme diýjek bolýa? Sizin özüňiz birdir diýe. Şu özüňem 9 tane özen çykdy diýe. Şu 9 tane özen esasında diýdi 7 milyar kişilik bar diýe. Bu näme demek? 3 tane renkden müňlerçe, 2 müňlerçe renk nemeler çykýar. Ede şonu ýaly. Bizim aslında bu tip diýerleri käbirler şunam diýip biler. Siz insanlar belli bir galyba saljak bolýan, insanlar tagmalajak bolýandan diýip bilerler. Ýok onu ýaly. Yani biz näme diýjek bolýar? Bir tane aýdyljak bolýan. Alma var, armut var. Şonuň biri alma, biri armut. Ýöne hiç bir alma bir-birine meňdemeýär. Yani hiç bir tip birlerem, hiç bir tipkilerim bir-birine meňden ýok. Ýöne tipki diýeňizde alma gözeňize gelsin, misal berýän. Tipki diýeňizde armut gözeňize gelsin. Ýöne hiç bir armutlar bir-birine meňdemeýär. Mizaç tiplerim şo bilen baglanşyk misal getirip bilersin. Agar sen daşardan daş ýygnak getirdiýsen, getirirsin çagıllaşlaryny. Ady nämişim çagıllaşy. Bolýa bar gitde yaprak ýygnak gelýär. Yapragam ýygnardy. Şuňa ady näme yaprak, muňa ady näme çagıllaşy. Ýöne hiç bir çagıllaş, hiç bir yaprak bir-birine meňdeýän nädir üns berseňiz. Indi biz näme diýip çagıllaşlaryna tipki diýip misal berýär. Yapraklara tip 1 diýär. Yani tip 1 diýeňizde yaprak gözeňize gelmeli. Senem diýsen ki bu iki yaprak bir-birine meňden ok. Bunu diýen ok. Näme üçin daşky gurşawam bar. Yani mizaja täsir edýän zatlar deňdäler yani. Birim şunu var, 7 milyar san kişi üçin her kim hususy bolanmaz. Her gaýtyna bir yani ayrı bir biniyatda dünya gelen bolsa, ona sen Lukmanam tapmayan onu. Düşünsene, 7 milyar kişi var. Ama bulan 7 milyardan böbrekler ütköşük. Onu 7 milyardan ütköşük böbrek doktoru gerek bolur. Ama bu näme diýem sançyn? Ne tip birlerin diýe şunu ýaly yarama tarapları vardır diye. Doğru da mesela sançyn şu mahal dünyadaki kişilik näsalyklaryna duçar olan tipler var. Şimdi 9 tane metot bilen bejerip bilersin. Ama sen diýsen ki 7 milyar kişi var. Yok, 7 milyar kişinin özünü ýöne 9 tane nimede oturýar. Indi birim şu var yani hemmemizde mesela tip 1'de bolan aýratlyk hemmesinde bar. Ýöne agdyk geleller var. Biz şonu kabul etmeli. Biz önce çağızıklamadaki agdyk aýratlyklary ortaya çykaryp olaryň bagtyar bolmagyna sebäp bolmaly bolýar. Bu sonuçta sen tanadığında enneagram metodu tanıdýan da özüň bilmek, özgüleri tanamak sunugat diýär. Enneagram. Men pirinçe özüň bilmek, özgüleri tanamak sunugat diýär. Aslında enneagram bir ülke ýa-da bir şahsiýete değişli bir sunugat däl. Bu hakykatyn bir bölegi. Şoň üçin ýaram taşyn. Türkmen diýär, özüň murdany diýär, özüň. Doğrudan. Şoň üçin men hipotezam özünnendir. Taşyn üns berýän bolsa insanyň özünden, balamyň özünden birini düşündürüş kitaplarda bardyr. Hakykatan şu aýtdyňlar maňa ýerlik geldi. Meselem öz diýen sözi aslında egoň terjime söýler şeýle. Yok. Ego değil. Ego demek mellik demek. Yani ego demek halkara dilinde mesela İngiliz dilinde ego diýänigde biz Türkmen dilinde mellik diýäs. Orada mellik diýen söz var, men diýen söz var, öz diýen söz var, kişilik diýen söz var, şahsiýet diýen söz var, mizaç diýen söz var, häsiýet diýen. Bular hiç bu adalar hemme bir-birine tapawutly. Indi şu insanyň içinde ulgamlar otdy. Mesela käbirler diýär, pikir diýär, aň diýär, düşünje şo bir zat däl. Yani her gaýtynyň işleýiş ulgamlary bir-birine tapawutlylar. Yol başylyk typlary has ulu bolan tipler var. Mesela barlyk, üçlük, sekinlik. Elem 5 boş biles. Yani şulaň bir-birine dolandyrmakda, bir-birinden tapawutlanýan ýerler nämedir? Indi şeýle bir zat bar. Aşyryny bu 9 tane mizaç tipiniň hemmesi başdan ruhludur. Ýöne şuň öňüne biz has goýmaly bolanymyzda hökmände birler öňe çykmaly bolýar. Şoň üçin hem has mysal üçin has başdan ruhlu tip şekillerdir. Indi mysal üçin has başdan ruhlu diýip nobat mon gaýdandan sonra işte fikirler, birler, üçler bolup gidýär. Doğrudan ne
Hemmek başkanlarım howa. Indi misal üçin şey diýsen misal üçin mäherli. Hemmek mäherlidir. Ýöne has bol gaýtjak bolan birinji orny tipka bermeli bolýar. Hemmemiz mantıklıdır. Ýöne birinji otur tip 5'e berme. Hemmemiz maktada okuludur. Ýöne birinji nowaty kime bermeli? Tip 3'e bermeli bolýar. Indi misal üçin şeýle bir zat bar. Taýda bu metodun aýdýanlary bar, insany dinamik barlykdyr diýär. Üç kaptır ya. Üç kap duran barlyk. Bu näme diýmek? Bir rahat bolan sebäpleri duçar bolan başga hal hereket sergileýär. Rahatlarına başga hal hereket sergileýär. Ýöne şu var. Haýsy tipin haçan näme sergilejegini öwrüne aýtyp berýär. Mysal üçin diýär, şunu diýip bilerdim mysal üçin. Maşyn tagatdy mysal üçin bir maşyn tagatdy 180 km geçýär. Dogrudan? Indi mysal üçin şunu öndüren adam taňa şunu diýär. Haçan 180 km geçer? Şu ýagdaýda geçer. Haçan 180 km geçip bilmez. Şu ýagdaýda mysal üçin ýanyňyç ýerine, mysal üçin hili ýokary ýanyňyç goýmany, mysal üçin başga bir ýanyňyç goýan halatynda 180 km geçmedi. Öwrüne aýdýar şunu. Idir şonuň ýaly. Mysal üçin tip 1ler gaharjandyr. Indi sen tip 1-in haçan gaharlanjagyny bilýär. Emma öňe edip bilýärdik, haçan gaharlananyny bilýärdik. Indi biz şonu öňünden bilip bilýäs. Ha diýär, tip 1 şurada gaharlanýar. Şonu düşündirýär. Tip 1 şu mahal gaharly. Şu mahal şadiýan, dogry dämi? Şu mahal mysal üçin adalatly. Ýene birde mähirli. Bu 4 ýerde 4 tane tapawutly hal hereket sergiledi. Näme üçin bu? Ýok. Bu näme diýjek bolýar metod? Tip 1 şadiýan bolýan bolsa, onda bu arkalyk ýodasyna gidip durşy wagt diýär. İşini aňyr baş etdi diýär. Haçan adalatly bolýan bolsa, onda bu diýär qadaly ýagdaýda diýär. Haçan gaharly bolsa bu diýär hökümeti bir näsarlyk bar ortada diýär. Bir geleňsizlik bar diýär. Söz berip sözüne durlanýardyr. Ýani jogap gaçyp ýerine ýetene gaharlydyr bu diýär. Dogry dämi? Indi haçan mähirlidir? Ganaty bardyr munyň diýär. Ýani diýmek, şu ýagdaýda bu dinamikligi görkezýär. Indi beýleki metodlar näme diýe bilýärmi? Şunu diýär mysal üçin. Şu tipler diýär hereketlidir diýär. Şu tipler gaharlydyr diýär. Indi bu ende bunu diýen ok. Haçan gaharly bolýanyny aýdýar. Mysal üçin köplenç ýyldızlarda üns berýändirsiňiz. Ya beýleki nazariýetlerde kişilikde bir tür nazariýetler bar. Käbir näme diýär? Mysal üçin ene ata wagtyna dawa jenjelli başdan geçiren bir çağa diýär, soňra gaýgyly bolar diýär. Ýene bir diýär, o çağa diýär mysal üçin diýär, zalim bolar diýär. Indi bu metod näme diýär? Ýok diýär. O däl, şo potensiýalyny şo bolarlygy üçin diýär. Mysal üçin, näme üçin şo bir enatadan bir çağa zalim bolýar, beýlekem gaýgyly bolýar, çekinjeň bolýar. Näme üçin? Bu metod şunu diýär, potensiýaly teredin diýär. Ama käbir nazariýetler näme diýär? Ece enata gaýgyly bolsa diýär, çağa da gaýgylydyr diýär. Hemme çağa şo enata. Şo ýaly umumlaşdyrjak bolýar. Mysal üçin, zenan kişiler duýguludur diýär. Bizim şu metody öwrenenden sonra aşyr indi şeýle bir zat bar. Zenan kişiler duýguludur, erkek kişiler güçlüdür diýen garaýşyň üstüne çyzdym ben. Ýok onýanda. Şeýle bir zenan kişiler bar. Käşke erkek bolup yaradylsadım diýär. Tip 8 gelejeler, tip 8 zenanlar. Käbir erkek kişiler bar, senin gynananda, begeninde ağlajak bolýar. Erkek kişiler. Ha, ağlamaklyk ejizliğin alamaty mı? Yok. O tip 2'nin aýraty, o edizliğin alamaty. Diýjek bolýanlarym. Bu mümkin üçin şu köplen sonra görülýän. Erkek kişi mi adalatly, zenan kişi mi? Köplen adalatly diýär, erkek kişi adalatly. Kim duýguly? Zenan kişiler. Ýok onýada. Tip 2'ler has duýguludyr, tip 1'ler has adalatlydyr diýär. Şonu. Seminarlarynızda haýsy tipler has köp kynçylyklar edýär. Indi başgaça, bu soraga başgaça beremizde pedagog bolmanyňyz sebäpli auditoriýany dolandyrmak kynçylyk çeken ýerleriňiz bolýandyr. Dogry. Indi seredin şeýle bir zat bar. Siz men seminarlarymda gatnaşyp görýän, men esasy şuňa seredýän. Ben marka üns berýän biri däl. Men hile üns berýän. Men mysal garşymda çykyş edýän adam dogrudanam düşündirýän zadyny yerlikli, manily, mantykly düşündirip bilýän bolsa, o benim üçin ýani mogolimdir o. Pedagog başgarak bolýar. Pedagog diýen men mogolimçilik edýän adam. Men pedagog edemok. Pedagog näme diýmek? Pedagog elindäki maglumaty şu usuly çağalaryna, okuwçylaryna uýgulap bilýän pedagog diýilýär. Amma biz näme etjek bolýar? Biz mogolimçilik edýäs. Biz mogolimçilikde onun üçin men näme diýen? Her bir ýigidin öz ýogurdy işi bardyr. Mysal üçin şunu soradylar. Siz pedagog mı diýip soradylar. Siz mogolimçilik utardyňyzy diýdiler. Men ýok diýdim.
Inanamok diýdiler. Indi men näme diýjek bolam? Yani her diplomalan pedagog bolýar, her diplomalan mogolim bolýan garaýyş men pikirimçe ýalňyş. Her diplomalan sungat işgäri däldir. Her diplomalan yani Lukman näler yani? Ha, Lukmançylyk gutardy ol. Ýöne men şunu aýdyn, men miýdajymda mogolimçylyga ýatgyn potensial bar. Ben aslında size şunu aýdyn, men pedagog, mogolimçylyk diplom ýok. Ýöne men şunu bilýän, men 7 ýaşymdan beri mogolimçylyk edýän. Men 7 ýaşymda daş töweregimde çağalar ýygyna sapak berýärdim. Men yani kakamy biz mogolim maşgalatyndan gelýär. Ýöne bu da däl eken, men mogolim maşgalatyndan gelýärligim üçin mogolimçylygy gowy diýem kabdiýatim ýok. Men miýdajym bilen baglanşyk eken. Men dogry aýtsam öýde de mogolim men. Dostlarym arasynda mogolim. Düşündirjek bar her ýerde mogolim näme diýe? Mogolim şunu aýdy, yani şu dogry şu ýalňyş. Hakykat aýtjak bolýan mogolimler bar. Menem şu hakykat aýtjak bolýan mogolimler. Şoň üçin bir diplomum ýok diýerler bar. Menem şunu diýen misal üçin. Saňa bir misal berin, reklam bolmasyn. Misal üçin, hasaryň konfetlerini tüýjüren gowy berýär. Mene gowy berýär. Doğrudan yani gaty gowy öndürýärler, hilem gowy. Ýöne şoň ýol başyny tanaýarmy? Ýok. Ýok. Niýe utardy? Biz o bilen işimiz ýok. Biz näme diýär? Biz süýjüň şo ýa tagamla teredýär. Menem şunu aýdýan. Men agdymdan çykýan zady. Siziň maňlygyňda batýan bolsa, bir zat öwrenip bilen, siz şoňa seredin. Men derejämi seretme. Men şu tam ul rokon ýatsam. Dünýä welli pedagog diýip ýatsam. Hiç adam düşündirip bilmälen biler. Doğru. Men üçin şoň üçin men biraz gadymy paýhas bilen baglanşyk hereket etjek bolan. Gadymy paýhasdaky biziň alymlarymyz, şahsiýetlerimiz hemmesi professormy ka? Men inanamok bu. Yani belli şahsiýetim, professor boldum ýok. Näme etdiler? Eserlerini goýdular, gitdiler. Biz buna büdüreýäs. Şoň üçin näme etmeli bolýas? Derece baglanjak boljak bolsak, onda men misal üçin şu döwür aslında mogolim bolmak üçin, ilim öwrenmek üçin ýeňillämi şu döwür? Men bir ýeňil şu anda. Sosial mediada hemme zat bar. Kitaplar bar, okumaly, üstünlüğü için zähmet çekmeli. Çaýyň sowatmaly. Ben şunu aýdyn, eger içiňizde tip 1 miýdaşlaryňyz bar bolsa, tip 2 miýdaşlary bar bolsa, tip 6 miýdaşlaryny, tip 5 miýdaşlaryny insanlar bar bolsa, şular halipa görmeden hem mogolim bolup biljenini, yani ýöne üstünlüğü köp çaý sowatmaly bolýar. Ýene bir ýagdaý bar, ama meselem sosial mediada, internetde maglumatlar bar da, ýöne o taýda eder şolar ýalagam yaramsyzlar amma. Ýöne üniversitetde ýa ýöwreti okuwlarda näçe wagtdan tejribesinden geçen usullary, tilsimleri öwredýärler mesela. Indi dogry aýdýan. Indi şu teler adam bar, misal üçin. Menem şu mahal çağalarma özüme ilkinji goýýan atlarym şu var. Men her bir zat öwrenjek bolamok. Men ilk öwrenmäni öwrenýän. Men nämeler öwrenmeli? Dogry aýtsam şu mahal sosial mediýada da men çäklendirilen nemeler bar. Kitapları men hemme kitaby üşüremok. Men şu an gyzyklandyrýan özüňi bilmek bilen özgöre bilen baglanşykly şoň aýla bolýar. Misal üçin insan bilen baglanşykly kitapları men okujak bolýar. Emma men gidip şu mahal taryh okap bilemok. Ol men geçişemok. Men matematik okap bilemok. Hemme zat edip bilerdim ýok. Şoň üçin men aýtjyma zadym şu var. Eger biziň niýetimiz ýagşy bolsa, ýaşlara da şunu aýdýar. Özlerini çäklendirdiler. Yani gören zadyny seredip oturmadan hemme zatdan zady öwrenip bolarmy? Ýok. Onun için diyecek olan adam şu var. Yönü şu da var yani. Ben okan yerleme var yönü men özüm reklam edip oturmayın. Men şu taýda okudum, bu taýda okudum diýip aýda otursam, o da bir hili. Yönü şunu aýtjak bolan, men pedagog däl yani. Men sosiologum däl, psikologum däl. Ha yönü psikolog diýen derejeni aldım dedim, howa. Ekonomist diýen derejeni aldım, howa. Yönü men ekonomist däl yani. Ha o derim diploma göre hareket edecek, onu men ekonomist. Diploma göre hareket edecek, onu psikolog. Doğru değil mi? Yani diploma göre hareket edecek olsan gitsen şeyle. Mesela men şeyle vardan, men bir enata. Doğru değil mi? Yeni diplom yok. Yeni men gowy enatam, erwet enatam, indi men muny jemgyýet çözmeli. Men şu sapak düşündirýän diplom yok. Mesela. Yani ýene de bir status gerek bolýar. Indi şu özüň statusyny näme diýip aýdýar mesela? Mene dogry aýtsam şu wagtda näme diýip aýdýan diýseniz. Yani bana yüzlerine bir dağdan mogolim diýip bilýärler. Demek men mogolima diýin diýmedim. Demek men mogolima laýyk gören bolmaly, halk diýänem manyly derejäni halk berýär. Doğru değil mi? Onun için şu ad berilen adam mogolim, dağdan mogolim. Enagram eksperti. Yani onu bir ekspertler bilir meni. Bir bilir meni ya, bir enagram istedi. Menim özüm diye gerek gal yani az bana alsam misal üçün yani şu mahal mogolim diýsen has gowy bolup dur, bana gelişýär şo. Şonu bir adam bolany. Yani bu halkyň arasynda halkyň öz diýen zady. Egerde ýöne diýel bir
resmi namada ya Resmi namada hareket edecek bolsam men 2 tane nemem var. Ya diýjek bolany şu wagt şol ilim bilen baglanşyp bir ede adam görkünde bolsa dağdan södönüp Enneagram biler meni. Indi Enneagram näme diýjek bolsalar, bunu Enneagram näme diýip sorarlar. Doğru dämi? Başlap bilen men gülmek üçin maýdan 50 gram diýip berenim ama. Doğru dämi? Onun üçin men Enneagram diýmek de özüňi bilmek. Yani men şuna şnaýdym. Maňa psikolog diýip ýazyp bilerdim Hawa. Men diplomum bar. Psikolog diýen diplom. Ekonomist diýip ýazyp bilerdim Hawa. Telekeçi diýip ýazyp bilerdim Hawa. Şoň üçin hem köp bilen Enneagram biler men diýmem barmy? Bar. O dimelemem bar. Ýöne hükman bir zat görkezmeliseler bilemok yani şu neme diýip bilemok. Neme diýsen diýmesen. Bu ona ursat berýär. Şu mahal men bir adajygam özüm tanatjagam bolmak men üns berýärmi brendim üstüne köpdür yani. D sözün köp tanıdy yani. Birazcık. Yani bu zatlaryň üstünde duramak men. Bu maňa lezzet beren ok. Misal üçin men esas meselem şu var. Elimdäki zady şutada üýşürip oturmak men lezzet şutada misal üçin şutada üýşürip kitap üýşürenim. Ya şunun içini haritdan doldurmak maňa lezzet beren ok. Men şu harity satyp, senem şonun ýa-da sen ýüzüňdäki begenç meni gyzyklandyrar. Menden bir zat öwrenim şu okuw üçin ýüzündäki begenci görüp bildim, maňa gyzyklandy şol. Ýa-da menem hani bu sen diýjek bolýanlardan bolup biler misal üçin köp mizaç tipleri misal üçin şu mahal men üns berýän bolsaňyz, şu tarzda misal üçin men işte näme enneagramist, işte ekonomist näme diýip ýazdyk. Munam käbir tipler üçin ýazdym men. Birinji şonu soraýarlar. Bolýa men sana bir daýdym. Şu wagt men orta mekdebini gutardym. Doğru. Şu görünüşüne sapak düşündürýär. Aslında usap berjekkämi? Öň ýalyma dörer mi? Dörermi? Men şu ön ýalyma döreýär, bolsa menem ön ýalyma garşy berir. Ya diýjek bolarym öňüni eger hiç tanamadyk bolsam, tapaňam diňe öň ýalyma ýa gaçyp Biz şunu araşyp bilertmi? Aşyr misal üçin dünýä belli professorlar bar. Doğru. Hormat goýýar hemmetine. Ýöne hemmeti halk watan üçin peýdali işler edýärmi? Ya hemmeti diýip bolmam. Sonra alamaty, dawalaşyp çekilişecek diýme. Doğru dämi? Hiç bir derecesi yok. Orta mektep gutartdylar. Watana millete goşan bamy. Men size şunu aýdyn, şu wagt orta mektep gutaran, 8-nji kat gutaran Türkmenistanda 5 tane ul kampaniýanyň biri 8-nji kat gutaran. Hazır aýtsam, wow diýerdim, şu 8-nji kat gutardım hawa. Ýöne hiç de gutarmadyk şol. Diýmek näme? Potensiýalyny ortaga çykarypdyr. Bir derecesi yok. Ýöne şu mahal Türkmenistan belli kampaniýa. Hemme akıllı adamlar, hemme işeňir adamlar, doğru da? Potensiýalyny ortaga çykardım diýseňiz ýok. Doğru da? Indi hemme dereceli professor, doktorlar, hemme potensiýallaryny çykardım ýok. Men de çykaran oklar. Indi biz näme etjek bolýar? Şu anda men näme edip böýünsem, men potensiýalymy ortaga çykaryp. Aslında men özüm üçin edip böýüm bu zatlary. Lezzet alýan şondan. Şunu şu an senden burada sen burada öwrenýän. Aslında men aslında käde şunam diýilýän, hem talip hem mugallim men. Hem öwrenýän hem öwredýän. Men täwänä şun öwredýän wagtym öwrenip otyryn. Şu misal üçin seminar berdim, men misal 2 tane daha öwrendim. Diýere dinlemesini bilen däillenem dogrulanam bir zat. Çağaçyklardan daha da öwrenip bilýär. Ýöne biz näme etjek bolýar? Ün ýazgary var. Näme dep çağadyrlaýdy. Bu da diýär okuw gutarmadyk. O dinle öwünçe, dinle. Düşündirýär? Şoň üçin esas mesele söhbetleşik etmeli. Yani seminarda kıyınçılıkları diýen tipler hakda sorapdy başta. Diýelim meselem, mesela seminarlarına gatnaşyp gören bir hökmünde. Demek şo kelläme gelýär meselem. Tipkiler öz mähremlatlaryny aýdyp berýär. Hawa. Sapaňda. Doğru. Yani tip altylar ýerlikli sorap berýär meselem. Esasan şon ýaly. Meselem tipçiler köpüňçe gatnaşmaýar. Öňe gatnaşan oklar. Meselem, bu men şu daşyna seredip neme diýän, berýän bakan. Sizin gördüňizde nähir şol? Indi şeýle bir zat bar. Indi umuman dünýädäki statistika seredemizde tipçiler kän gatnaşan ok bu sapaklara. Näme üçin diýseňiz, bak şunu açyk aýdyn, şu mahal misal üçin kadaly tipçiler. Kadaly känmi diýseň dünýäde kadalyny tan känmi diýseň? Indi umuman ortaça kadasy derecede gezip görüş. Indi misal üçin şeýle bir zat bar, ortaçy derecede, kadasy derejesindäki käbir tiplerde bu metod şolaryň koduny çözýär. Koduny çözýär diýsem şeýle bir many etmem. Misal üçin seninle gatnaşýar, näme üçin gatnaşýanyny aýdýar şu ilm. Indi menem şunu aýdýar misal üçin, men niýetim gowy bolsa, näme aýtsaň aýdyp beriň diýär. Emma men niýetim erwet biri bolsa, men näme üçin gatnaşyp berem, bir gidip sana aýtsa sen biri hat bolarsyň.
Bana olan garaýşyň ütkär. Şu metod biraz şonu aýdýan ýerem bar. Mesela şu tip 3'ler diye bekfit esasına gatnaşarlar diye. Nüştanda sonra alamaty bolup biler. Şundan da bir rahat bolýan bolup biler tip 3'ler. Yani özlerine sorap gördüm. Kene beýdip aýdan oklarda ýöne ay bir hilli diýär şo diýär. Biram fikirlerken yaramaz taraplarını kabul etmeyecek bolýarlar. Taş üçün adalatly, gaýratly, ondan sonra merhemetli taraplarını kabul edýärler. Yani mesela üçün käbir näme tarap, zalim, özdiýerli, boyun ýogylyk taraplarını kabul eden oklar. Indi bu näme diýjek bolýar? Siz kabul etseňiz hem etmeseňiz hem hemmek gadyrlydyr diýe, hemmek gadyrsyzdyr, gadyrsyzdyr diýe. Şoň üçin men esas kynçylyk çekýän tip diýip, men ýok, maňa kän bir azar berip duran, ýa-ni näme ýok, men hiç kime adam diýem ýok. Yani şundan bir tip sen gördüm, şu tip 8 mesela, men o kitaba zynk gitdi. Doğru. Ýöne soňra näde etdi şo çağa? Men bilýän şonu bilip etmedi şo. Täze şonun Zannynda bar. Hawban binýadyna wa ol men etjek bol gaýdana bolar. Şo da bir proses boldy. Indi soňra näme etdi? Şonu ötünç dorajak bolýar. Näme üçin şeýle? Özü şonu adalatly tip o. Indi diýjek bolanmadım. Biz mesela hiç sen tip 2 ýerden turup men şunu 10 adam bilen öýkelejek diýen ýok. Tip 3 hiç men bahynçylyk etjek diýen ýok. Ya tip 4 men gözügüdüjlük etjek diýen ýok. Yani binýat daýryny soňra biz edenimizi özümüz bilemdik. Şunu bilemem. Şoň üçin men umumyň dinleýijilerimden, ilim mustaqlaryna men tanqidler ýazýan bolup bilen bu adaty da. Yani men kynçylyk çekem ok yani bu wagtda. Nire gidemde de yani birinciden şu var. Men türkmen bu dinleýijilerimden men umumyň alaýyn, yani umumy görlersek akylly insanlar, yani doğrudan hem düşünýärler. Yani bu hakykatlygyny hem çünkü bu sunat her kim öz hakkında gurrun ediyor. Men gidip öz durmuşum hakkında gurrun berem o aşır. Men umumiyet mesela için tip bir hakkında gurrun ediyor, tip 3 hakkında gurrun ediyor. Aslında her kim öz nemesini suratyny görüp oturuyor taýda. Her kim öz suratyny görmekden hoşal bolar. Şoň üçin yani bir neme görmedik. Gowuşma hal umumyň. Biram size geň görýän adamdan şeýle bolar. Bana şu 5 ýyl bolýar ýa-ni öwrünkene. 5 ýyllary şowr seminary berip gelýän mesela. Yani şu ididerlik nädip ýol goýan mesela. Şeýle bir zat bar. Men aslında üns berýän bolsam, her sapar şowr kirpiçi goýýan. Mesela men sen deriň özüňde derine bolsam men ýadardım ýa höwes. Doğru. Indi şeýle bir zat bar. Pozitiv näme alsamam Indi sen şu an sen näme görä jogap berdin, öz mizasyny görä jogap. Indi men näme çek bolup ben? Men da her baramda şowr tar kirpiçi goýup otyryn. Şowr tar kirpiçi. Ýöne tar kirpiçi üns berýän bolsam ýokary näme galyp barýar? Bina galýar. Doğru değil mi? Şonun taçı men tip bir penceresinden görelim için zat diýem. Sebebi gelen auditoriýa täze auditoriýa. Nim taçı men geçen tapar bir welaýatyň bir ýerine çağırdylar. Siz diýdi bu sapaň ikinji tapyr bizden isleýärdiler. Benim bolýardy ikinji tapyryny bermäge gittim. Yani tipler hakynda däl, ikinji tapyry. Bardım auditoriýa el galdyrdylar. Öň şu sunugaty bilýän näçe adam diýdik. İçinden 15 adam çykdy, 75 adamam bilen ok boldy. Onu men ýene şu öňkü sapak düşündirmeli boldum. Yani ben şobrda düşündirýän, ýöne men auditoriýa, men umumyň şu bar. Men 25 ýyl laminat satdym. Şobr laminaty satdym. Ýöne şobr adama satmadym. Başga adamlara aldım. Eger men şobr adama satyp bilmeýärdim. Ýa-da men şobr adamlara düşündirýän näden? Auditoriýa ütgeşik. Onun üçin yani sen düşünsene misal üçin. Sen şu soragy berdiň maňa. Sen 25 ýyllyk laminat satdın, ýöne şowr renkler satdın. Ýadamadyň mı diýip, pul gazanýadym men ondan. Indi berden näme? Her sapak şundur lezzet alýan. Näme täze insanlar täze zat öwrenýärler. O näme üçin ýadamaly? Ha, şunu ýadap bilerdim. Satýan harydymdan hiç de gazanmasam, şowr zat getirýän bolsam. Onu sen diýip bilerdin, ýadamaýanmy? Näme zaten sen şu wagt gidip ýene hasaryň reklam boldy. Hasara diýseňiz, şowr süýjüni öndürip otyň, ýadamadyň diýen soragy maňa berdin şu wagt. Ya adam saçın arçalığa gittin, şo su öndürüp otyň da boldy däňini. Başga da öndürün, kalbasy öndürün diýjek bolýar sen. Yok, näme üçin? Ona olaryndan pul gazanýarlar. Ýa-da lezzet alýarlar. Edi menem şoňa, mene pul gazanamak, lezzet alýarlyk üçin dowam edip dur. Yani ol siz ýadyp biler, näme üçin diýseňiz, siz tip 4 bolarlygyňyz üçin. Ýa-da maýtdyrdyň öýdenen. Başga? Yani durmuşum Enagramdan öňe soň diýen iki topara bölüplerden. Hawa bölüpler. Indi seredin şeýle bir zat bar. Öňkü korobkam awtomatda, indi korobka mehanika öwürdim. Gaharlanjak bolup duun ýöne ýene de saklanýan. Näme üçin şu men yaramaz meýlimdir diýen. Hän gahar aýryp bilýän bilen ýok. Ýöne azal diýen şon. Doğru değil mi? Azal diýen.
Doğru. Meselem adamın ideal işine göre daşta öğrenen adamlar şoňa göre ýitkä da. Meselem ýoň dostlaryňyz telekeçilerdir esasen. Aýny ýitkä Indi dostlar talipler ýaşlar. Talipler. Sorulan atmışan. Näde men telekeçilerin ýanyna barmak üçin doğrudan men näme üçin edemok. Yani telekeçilerin ýanyna barsam mene telekeçi bolasym gelir men. Çünki ýaşlaryň ýanyna baran ýaş bolasym gelir. Çünki bilema nämänem näme etmeli. Yani sen ilim bilen meşgul bolan ilimli adamlaryň ýanyna barmaly. Häzir men köp tarap telekeçilerin ýanyna bary berdim. Onun otada bir ýerde zabod açdym. Bu näme diýip berdiler. Menem bu ilim taşlamam mümkin. Onun için näme diýen? Şundan olar öz ýoluny, bizem öz ýolumyzda diýen ýa şonu. Her kim öz ýoluna lezzet alýar. Ankara'da şöneldir ýa-ni. Näme? Ankara'da şöneldir. Ya demetmi? Näme? Indi tuğranda adamdan ýitkemegy adam biraz ýadyrgadyp ýa-da onu ýaly. Eken tip bilen daşdyryn adam mama. Şeylemi? Doğru. Köp hemmeden doğrusyny aýdýar bu. Doğruň dosty bolmaz ýa. Dostumuz hem ýok yani. Birin ýakyn dostum sen näme? Şu diýeni ýani diýjek goýan şeyler bir zat bar. Hiç kimi ýamanly edem ýok. Doğrudan maksadymyz ilim öwretmek mesele şol yani aslında käbirler diýen gowy iş edýände ýok gowy iş edýänne. Men aslında gowy iş etmek üçin gowy iş edem, men şonu lezzet alýan. Men aslında özüme gowy iş edip. Käbirler diýen sen şoň üçin kädemin tipiklere şunu diýen. Ya men tipik däl ýani tipiklere şunu diýen. Yardıma mätäç bir ýerini göreňizde övünmän men ýardam etdim oňa diýmän. Şo bolanlyk üçin sen ýardam edip şonda lezzet alýan. Ýardam mätäç bolmasa sen näde lezzet aljak? Menem şuna aýdym, ilim öwrenmäge talap bildirýän talipler bar-a, şoň özüm men üçin nygmat. O men hiç kim talap bildirmedi. Kime öwredeýin? Öwretmesem men lezzet alyp bilemok. Onun üçin diýjek bolan adam, şu dinleýijilere aslında men minnetdarlyk bildirýän. Tiplerden musoluk biri bolmak munda aýratynlyk bar diýen şeylermi? O nusgalyk biri bolmak isleýär bular. Ýöne näde bu nusgalyk biri? Dogry ýol, usulum hem dogry bolmaly, edýän işim aňyr baş bolup nusga bolmaly. Pozitiv tarapdan. Ene sizin şonu öldürmüşüňizdaky misallar bilen misal getiräň. Dililen. Ne misal ýöne köýjedi bir zat bar. Üns berýän bolsaňyz, ne şu kitabyň düýün biri şunu diýdi. Şu gymmat tagypşy. Ýöne şu göze ziýan bermeýän, göze hoş ýakýan renk bilen gymmat. Indi men näme etjek bilen bundan sonra kitap çykarýarlar diýen. Ulan ýa kagyny şeýle bolsun diýjek bolýar aslında. Birem gopmasyn diýe. Gaty berk bolsun. Ondan o da diýär misal üçin, hani bunu gymmat çykdyrsa gymmat bolýar. Hemen onu bilemok diýen. Yani kitap çykarjak onu şeýle çykaryn diýen. Birem diýär şu suwumka sygar ýaly bolsun diýen. Şunu bilem yani şu tadak nusgalyk diýen zady şu var. Birem nusgalyk diýen şu var. Mesela tip birler enafa hökmünde bolanlar ilk çağagyny öwredýändirler. Adyedy näde eplemeli. Aýakkaby näde goýmalygyny öwrederler. Nusga bolarlar, öldürem edermini. Ýöne soňra sen şonu etmeseň gaharlanarlar. Şoň üçin mesela saat 9-da geljek diýdimi? Saat 9-da gelip öwünçe nusga bolup görkezýändir. Tip bir ilk şunu aýdýar. Men edip görkezmeli. Şoňa nusga diýeni şolaň aslında. Men edip bilmejek zadymy diýä. Men çağalama diýä etdiğim ellerle. Ya bir ýerine etdiğim ellerle. Şoň üçin nusgalyk diýen şu var. İlk özü edýändirler, ilk özüni düzgüne salýan tipler bular. Mesela da mühim parça işlem wagtym ritmini türkmençe terjime etdirmek zat beýnäler. Şol atyrmaýdan. Yo umuman indi bu iki san ýagdaý bar. Misal üçin diýeli rus diline ýazylýan sebäbi biziň o wagtlar näme türkmen diline geçmeli kanun bardy. Birinciden şu rus dilini dol bilmeýärligim üçin türkmen diline geçirdim. İkinciden hem hökümet ötümen türkmen diline şunu geçirmelik geçirdim. Yani iki tane maksat bar o taýda. Ýöne käbirler näme diýär bu rus dilini bilmeýärlik üçin türkmençe geçirdi diýär. Ýöne bu diýär o da indi ýöne men şunu özüm bilýänem ta şu adamın kitapda da köp ýerleri türk rus dilini bilýän sözden bara. Mümkin mertebe şonu ullanmajak bolýan. Terminlen söz ullanjak bolýan şu atlam. Ýöne şonu mümkin de adalga diýjek bolýan. Doğru mu? Yani şu atlam üstünüdür yani. Aslında näme de bar yani. Şonu millileştirmeli diýen birazajyk garaýşam bar mende. Doğru. Şoň üçin kädem saat üçin şu at men bizden ilim öwrenip tabak düşündirjek bolýarlar bar da. Olara şunu aýtjak bolýan. Gaýrat edin biz berde bir uly işler geçirip otyrys. Milli bir sunugat, bu sunugaty millili aslında bu sunugat insaniýetiň sunugaty bolarlygy üçin bu sunugaty biriniň sunugaty däl bu. Doğru da? Gerekler mi o? Mesela tebigat mesela kiminki?
hiç kim ki tabiatı millileştirecek galyas. Doğru değil mi? Mesela için Apple'li mailliyas, alma diyeylin diyas. Doğru değil mi? Yani şu söz ullanacak galya. Sen hem diysen ki bana o Apple seni öndüren ok onu Apple yani mini marka gitmesin bu. O alma. Almanı falan devlet ullan öndürdü. Şu çıkardı onu oylap tap dedi onu onku doğru. Ne benim diyen ki misal için samolyot. Ya samolyotu kim öndüren? Mota şoň adı gitsin men bilemok yönü men diýen bolmayan zatlar bizim nememizde bolsun. Yani misal için Alma, Türkmen'de de değiştiler, özgür yurtlarda değiştiler. Onda biz näme üçin bunu Apple'li ullanmaly, näme üçin Yablaka diýmeli, biz näme üçin Alma diýmeliler? Alma diýeýlik, öz dilimiz var. Teredin öz dilimiz var, öz sözümüzü yitirsek özümüz yitjek ýakynlar. Eme aşyr. Şu adamın sözü ütkap başlady, şoň özüm ütkeýän eken. Sen düşün misal için 5 yıllap şavır dille öğren. Ne için kavr adamlar gelýändir misal için sen daşar yurtlarda 5-6 yıl 10 yıl yaşaýarlar, sen gelip berdek depte surulan ýadyrýarlar. Ne için söz ütködü. Doğru da? Söz ütködü. Faktör söz şu taýda şeyler. Näme? Yeketek faktör şu söz. Yeketek faktör däl. Ýöne esas faktörler söz. Şoň üçin men misal için ne misal için ne tip bolsa şu an özgür yurtlarda bir sürü Türk boylar ýaşapdyr. Doğru mu? Indi şolardan çağalar dünýä geldi, ama Türkmenistan kişiler onu almadı olur. Olar özgür yurtlarda doğdular. Indi şolar 15 ýyl soňra Türkmenistana gelip ingliz dilini gürleseler, şolu çağalan özü gitdi. Özü ýok şolar. Özü ýok. Ha, olar özgür yurtmy? Ýok, özgür yurtum. Türkmenmi? Ady Türkmenim. Özü Türkmenler. Şoň üçin näme etmeli bolýar? Sözümüzü yitirmeler. Näme üçin? Özümüz ýitýär. Özümüz ise durkumuzda aylanýar. Ama Türkmenliň hem bilmer, haýsy nämediň bilmersiňiz. Durky ýitýär. Şoň üçin durkumyň ýitmemesi üçin sözümizden başlamaly, soňra da özümizden başlamaly. Şeýip baglanşykly bolar. Yani men nimede kärlerde näme boljak aşondan diýär. Yani näme boljak da köp zat bolýar. Bir gedekde näme boljak? Gaty köp zat bolýar. Yani bu söz ullansam näme boljak? Indi şu hatda moda bolup türk sözleri köp ullanylýar. Indi biz misal üçin Türkiye'de okalığımız için bilmeyen Türk dilini ullanýas. Ya bu sonradan serial seyredip bilip Türkçe ullanıp bererleri näme diýjek men onu düşünemok. Käbirleri Orsiýetde okap ya Rus dilini okanları şonça käbirleri Rus dilini gürlemeklik, Türk dilini gürlemeklik, İngiliz dilini gürlemeklik özüne derece saýyp bererler ama olara men sadece karşı. Ya sen bilýärdem öz dilinde ullan. Ya käbir ýerlerde lukmanlarda görýär. Sen Türkmençe salam berýän, şu Türkmençe salamdan başga dilde alýar. Men näme sen näme diýip oturanyň bilýärmi? Doğru da men taşyna bir rahat. O sen bilýän sözüň bir Türkmençe aýda ahry. Mesela şu benim käde maňa diýerler mesela üçün sen ne Türkçe söz ullan. Ay janom Türkçe söz bilip ullanamok, bilmän ullanandyr. Hökmen bir sebäp bolaýmaly. Emma mesela üçün sen otuýan bilip sen Rus dilini öwrenýär ya da bilip sen ingliz dilini öwrenýär, bilip sen Türkçe öwrenýär. Oňa näme diýmeli? Şoň derece bilýär. Aslında asıl derece näme bilýär? İçinde potensiallar kinetik enerji öwrülmeli. Şu insan dereceli diýen zatlar. Onun için daşkeş ýa-da dil, yani dilini hökmen dil öwrenmelimi? Hökmen şuň tarapdary. Ýöne birinji öz dilini öwrenmeli. Merkez öz dilim bolmaly. Onun nime o? Şurada üns berýän bolsaň öz diýendirler. Şu 9 tane özden şu merkezde öz oturanlar. Doğru mu? Şu özden uzaklaşsa şular da bir-birine uzaklaşıp başlaýar. Biz näçe özümizden uzaklaşdykça biz bir-birimize ýat bolup başlar soňra. Şolar içine ýygyrdyňça özde birleşýär. Näçe açdygyňça da uzaklaşýar. Häzir men size şunu aýdaýyn. Şu mahal ikimiz seredin. Käde şunu diýendirler. Şol bir dil gürleýärler, düşünýär nädirler? Şol duýguny paýlaşýarlar, düşünýär bir söz bardyr. Indi seredin şeýle şunu aýtjak bolýar. Biz häzir şo sözü ullanmaýar. Ýöne biz sözü näçe ullanmasa bizim özümüz bozulýar. Özümüz bozulandan soň bizim ikimizin paýlaşan duýgumyz da mütkeýär. Ondan soň biz hiç anlaşyp bilmeýär. Söz özü bozýandyr. Şunu bilen. Agdyňdan çykýan söz özü bozýar. Agdyňdan hapa söz çykýan özü bozýar. Şunu bilen. Şoň üçin näme etmeli bolýar? İçine girýän çykýan sözlere seretap bolmaly bolýar. Işleýän sözlem näme söz işleýär? Näme söz çykýar? Şu öz bilen harmanlanyp otur. Ya insanyň binýady ütgeşi eken men kirje gaty çylşyrymly, ajaýyp men kirje insany öwrenmeli, biz insany öwrenemdik. Biz misal üçin bilemok, yani esas faktor insan. Şu insan çözsek hem de düzelir mukany. O bir misalam bar, gaziýetde bir çağatany näme beripdir diýe näme diýe. Arka tarapyna adam. Adam bar eken. Şoň ýaly bir o näme diýjek bolýar? Insan düzelsek hem de gulýaly bolar. Şoň ýaly
Dada bizim taýýarla sorularymyz şundan ibaret. Aha. Endi tamaşaçylara şu alim bilen maňaşly galbete de öldürmüş tejribelerden näme maslahatlar berilýär sanysyn? Hejigim şeyle orada atba. Biz özümüzi bu özgöleri diýen mehribanlygymyzy anlamjok. Biz özümüzi tanamjok. Şundur bilýänmi? Şoň üçin näme etmeli bolýar? Birinciden özlerini tanasınlar. Özlerini tanıdıysam adı näme, familiýasy näme, nireler. Özü maýasyny tanasınlar. Çağaçyklarynyň maýasyny özüni tanasınlar. Çağalaryny öz ýaly etjek bolmaly. Esasy mesele şu bar. Çağalaryny öz ýaly etmejek bolsunlar, çağalarynyň özü bolmagyna ursat bersinler. Çünkü ol bizim özümüz birem bolsa tapawutly özlerden ibaret. Bilemok esasy mesele bagtyar bolmak isleýän bolsalar potensial energiýany, kinetik energiýa öwürmeli. Durmuşda bagtyar bolmak özden ýola çykdyrlar. Şoň üçin men teoriýam özünden ýa. Çağalamyzyň özünden ýola çykaýlyň, maýasyndan ýola çykaýlyň. Onu belli bir ýaşdan sonra da bagtyar bolup bilmeýän bolsam, başga zatlardan gözlemeň, özünden gözlesin. Mesela 24 ýaşdan sonra bir enata çağatyny ýetişdirip bilmeýän bolsa özünden. İki ýany ýollaşy oňuşmaýan bolsa özünden. Mogolim okuwçysyny okutup bilmeýän bolsa özünden. Doğrudanmı? Öz watanyna bagtyar bolup bilmeýän, özge ýurtlara gidýäniň özünden. Benim pikirimçe özünden ýani. Men oň üçin näme etmeli? Ilym almak isleýärmi? Bu ýaly ülkemiz var, alybermeli ilym. Yani ilymlar kän ýöne bir näme etjek? Alma bir agdyma düşjek. Şola ýok çygym. Alma bir agdyma zähmet çekmeli bolýas. Ondan mesela özümden däliýän adamda öz jogapkärçiligiňe başga bir adam üstüne ýa başga bir ýeriň üstüne atdygym bolýar. Biraz men oňa näme men dedi ýani, düýoguşy bar, kellesini goma sokýar. Doğrudan? Näme etjek? Giýilenjek bolýar. Ýene bir zat bar düýoguşum. Düýoguşa sen düýem diýipdir, guş mu diýipdir? Guş diýipdir. Onda guş diýipdir. Ýok men düýe diýipdir. Bolup durana sen üstüne ýük goýjak diýipdir. Ýok men guş diýipdir. Yani biz näme etjek bolýar? Ýani çağany amanatymyzy, çağa eýe bolmak isleýär. Ýöne hani ýetişdirene eýe bolun diýende de mogolimden görjek bolýar. Mogolim enatadan görjek bolýar. İkisi düýüşüp sosial mediýadan görjek bolýar. O üçüden birleşip jemgyýetden görjek bolýar. Şeýle amanatyň işini görüp ber. Bu amanatlar bizim geljegimiz, ykbalymyz. Şoň üçin bilmedim. Yani käde diýerler hem için bizim milli liderimiziň diýenleri var. Her kim döwletiň berkemi üçin sagdyn şahsiýetler geçmez. Her kim öz özüne men näme etip bilerini sowar bermeliler diýär. Her kim näme etjek bolsa öýdäki çağalaryny watanymyza, milletimizde, jemgyýetimizde peýdar şahsiýet edip ýetişdirdiler. Yani näme üçin diýsem, beden taýdan olan çağalardyr, ýöne psikolog taýdan jemgyýetiň çağalary. Yani lukman bolmajak birini zorluk bilen lukman etmediler. Zorluk bilen gözellik ýok. Şoň üçin men diýjek bolýardym, gözellik isleýän bolsalar zorluk bilen bolanok bu zatlar. Näme etmeli? Potensiallarny kinetikine öwürmeli, zähmet çekmeli. Boldy şu ikisini birleşdirden alanlar öz gülýalan bolar mümkinçe. Bolýar? Çok sağ olun. Özüň tanıýandam senem. Bolýar senem özüň tanıýan bolýar, sağ ol. Tamam, şeýle.